Assalamu alaikum mehriban vatandaşlar, iri dinleyicisler, hormatly YouTube kanalymyň mehriban agdalary. Otyrdyňyz sagama. Bizim netibedenden size her gerek bir täzelik bilen sizin bir näçe haýyş edýän mehmanlaryňyz bar. O pikir etmäň, sizin haýyş edýän mehmanlaryňyz ýa sizin tesirlerinizi okumaýanlar hemmesini okuyan. Şol raýatyňyzda hemme mehmanlara da jaň edýär. Olaryň näme elbetde boş wagtyna saýlamaly. Olaryň Hasan Gowans gepleşige çagyrarkan dep öýüne oturanokda tugalym her bir dürli ýerlerde işläp berler. Elbetde bugünem bir näçe tomaşaçylarymyň haýyşlary bardyr. Aýratynam şu mehmanyň adyny belläp geçen dogançyklarymyz siz çäkli begenjeňiz men bilýän. Bu näme usta şahyrymyz meşhur denan usta Şährwatan Gelmamedwany geçilen ýolum täze sanyna mehmançylyga çagyrdyk. Halipe gowmaýardylar. Da şükür. Nel zanyňdarmy? Allah'a şükür näil bolunç. Şükür. Gowy. Allah diýen. Halipejan ilk ölen sözümiň başynda men size şu çakylymy ýykmadyň ýaýdan jaň etdiň dogrusyny aýdaýyn. Men size muştaňyz bir näçe ýyl bäri ýöne ýaýdan jaň bir çekindim de dogry aýtsaň. Ola meni erbet tähdetdäm kan ýa-ni. Ýok, bir sunugat saatlaryna olamur öz dost hormat diýip düşünýär. Hormatyň iň ulugary gowgorny şu. Bu näme Halipe ýörükde ne çigillim mebelle magazyna ýörükde aýratyn bir mümkinçilik döretdiler. Aslında kafede ýadym ýa öýde ýa kafede. Onuň öýe därlidiň sen. O kafeýem gowuk bolar diýdim. Onuň Halipe iň tyha gowy ýerler diýip ştaýyn göde unutdum. Çigillim mebelin agdy bir işgärlerde köp sawarsyny aýdýan. Ne Halipe sözümiň başynda bir özüňiz bardy gytgaç bir tanışdyryp geçseňiz elbetde öňkü gepleşiklerinizi aýdan taňyp ýöne men bu gepleşigimiň asyk bir ödeni bir gytgaç nirde dogrulygy başgalaryňyz bardy gytgaç aýdyp geçseň kän üstüne durmak gerekkel mümkin bolsa. Mar vilayatynyň Türkmen etrawynyň Kemin owasynda dogulum. En qadim ýa bilýändiňiz belki siz bilýänlerdiňiz biziň kalhowymyz meşhurdy näme Gyzyl Anny Muhammedowaň Zähmet Gahrymany, sosialist Zähmet Gahrymany eserdi. Gyzyl Anny Muhammedowaň nämesini biziň belli Türkmenistanyň belli biziň şu daýhan birleşik kalhow diýilýärdi. Şo taýda mektebe bardym, mektepde de mara mektepden soň men bar näme edebiýata bolan söýgüm sebäbi ejem pahyr bir hili öz Hudaý tarapyn bir ılımlı adamdır. Aslında okumandır. On beş yıl kezel yatıptır. Okumandır. Ondan soň ýöne şun özünden öz okumany öwrenipdir. Garap biziň bara meni şu çağılygym nemede geçdi-de şoluň desanlary neme epaslar zatlary dinlemek bilen geçdi. Şolum maňa hatda uly täsir edipdir. Sebäbi biz bara 4-nji klasdan eýem neme otağa paktaý diýdik-de. Ondan menim bilim 3 gys. Menim körpeleri. Kiçileri. Ha, men kiçileri. Ondan bara men de adetýärdi. Ulaýarlygyň gaty strokda, gaty bek tutýardy bir de o. Ol bir sara paket ölen aýarlygyň şu meni öňdäkisi. Ol gowy işleýär. Men bolsa sen şu öwräň bilen sen utonaň ok, näme üçin az pak taýýan diýip maňa azar berýärdi. Sen pak taýýan öwrenok. Ýa, öwrenok. Ondan ýöne men zatymyň bir näme tarapym bardy. Şu gyýdylary men goşup hak berýärdim. Ağlat diýdim. Köpürak parkda giderýärdi. Otağa tutturýardy. Tebe park otağa tamyzda neme diýdiler-de. Mysal üçin şu mahallen meni bilýän şol taliplere de aýdyp berýän. Seýdiň goşup budum desen tutuşýardyň diýdim men. Şeýlemi? Şu mahallen bilýän köp ýer. Ondan Göwreglyň bir topar şahatyny, esasanyň Göwreglyň bedriň şahatyny bar. Entek 4-nji klasda bilýänmi? Şonu bilmek, ýatdan bilmek nemede. Tebe özüm eşdip Şolarlar ul desanlar ýatdan bilýär. Desanlar ýatdan şoň mysal üçin aýdyn goşgularyny, men şoň goşgularyny nemelerine gurrun etdik. Goşgularyny ondan şu zatlarym bar, dörjüligi täsir etmek edip men pikir etýänler. Zehinim Hudaý tarapyn berilýär, zehin ýönü zähmetem çekmeli. Zähmet çekden hojaňa nemesinde bar. Ilham gel diýip çagyrýar, bilýär. O gelin onu bir zatlar bilen çagyrmaly, okumaly. İmitlemeli adam. Hokman, surat özüňe bilýänsiň. Ondan mektebe oturdum. Mektebe oturup universitede okuga aýtdym wagtym boly. Ýykyldım 1-nji ýyl. Ondan 2-nji ýylym ýene-de ýykyldım.
Onun kakan paýra men taň Ümitden soň da. Ha, ýok, men taň aýtdym, sen git bidirek aglak gelýän gyýdym gitmäý diýärdi paýra. Ay men 30 ýaşaýan çama giderin kaka, şondan soň gitmerin idim. 3-nji ýyl geçdi men. Tuweleme. 3-nji ýyl geçdi, ondan soň men goşulum çykyp başlady şu malky neme ýaş kommunitet gaýdy, häzirki nesil gaýdy. Men Türkmenistan çykýan ýurdumyzda çykýan gaýdy jurnalyň hemmerini men çykşyp başladym. Şonu okuýaryn adamyň nemesi durmuşy bilýän ütgeýär, ýa-da grad beýle ütgeýär. Onu bu taýda dörjlik adamlar var, şahyrlar var, alymlar var, ýazgylar var, gödetimiň giňe, şoň üçin men şu okuwa girmek bilenem. Garap men dörjligi has bir neme etmekligime esas itergi beren wagt boldy da. Näçinji ýyl girdin Alipa? Neme 90-njy ýyl girdim. 90-njy. Ha, 90. Hezin de utardım 90-njy girdim. Alipa birde belli ketmişler. Belli. Köpület mihmanlar doglan ýyl senesini aýdan akdy ha. Ondan geçen sanlarına Türkmenistan Halk Artist Kerim Uran Alipa aýtmady. Türkmenistan atgadan en aşağıda zerfada aýtmady bolum. Tuweleme adamlar aşanyň hataplaýarlar ony. Ha, plan jeli okuw giren bolsa, mekdep oturup okuw tapşyranlar. Eýem siziň näçinji ýylda doglandyňyzy anykladylar. Aýtma esasam ýok kandy. Tuweleme şeýdip 90-njy ýylda girdim. Girdim, soň o 4 ýarym ýyl otur, ondan soň men bir ýyl işde galmaklygym, bir ýyl hemme takdir netibe kenne. Ha, hemme de takdir netibe. Men wara neme etmedim. 3-nji kursa wagtym ýazlar taýyryň aglalygyna kabul edildim Moskwada. Sebäbi gyýdlaryň içinde diňe men kakan paýyrsoň şu biledim alyp gidip daşyny orap traktoristler ýa ýoldaşlaryny eliňizi bermek bolýan nädirin görüň men gyýdymy Moskwada ýazlaryň aglalygyna kabul etipdiler diýip paýyrsyk men dememdi de gaty bir iňir baleşiklerimi berdi. Her enatada uly buýsan ýa-da çagatyny şeýdip bir meşhurluğa yetmegi, onda da daşarutlara gitmegi. Ondan şondan ýanky inler biz Aşgabatda ýazgy meselesiň bara bilýärmi? Sen uniwersitetde gutardym, sen o waga gitmeli. Meňe hiç ýyl berde galmak mümkinçiligim ýok. Sebäbi men marda propiska maryň raýaty, ondan men bärik aňryk gitmeli. Indi biz şonu ýaly neme ýanky hüner uruktur neme diýär, komissiýa bar, şoňa girdim. Şoňa girdim, indi hemme kişiň nemesine ýanyna mekdebi ýarlygy dur ady ýaldy. Menkide de orçça ýalylan neme prepodavatel tügü diýip berdi. Aslında men 5-ligim okumadym men. Men 4 klass garmatym da men kan 10 ýyllyk täme okuman elmem ýetmedi. Şäherlere ratlara gitýärdim, zat etýärdim 10 ýyllyk 5-lige beter gyzywam durmadym men. Esas şöhretde ýokdy. Esas dörjlük bilen nemetdim. Ýöne erwede okamokdym, ýöne 10 ýyllyk ýanyp duran neme okuwa beýip ünsferim. Maňa bäş soýuň zat talep eder ýa okumadym diýär. Ýok. 10 ýyllyk erwede okumadym, ýöne 10 ýyllyk ökdet nemeler kän, olar hakyny bolmaýar. Ondan men görsem, men uniwersitetden aýtanan soň neme? Olar hakyny bolmady. Ha, olar hakyny diýär, olar näme üçin diýsen, nemede olar hakykatdan olar munasip adamlarda düşýärmi? Ýöne propiska diýip ýazgy meselesi bar. Menki uniwersitet tagu prepodavatel orçça ýalylan. Şo bolşek rady bolsaňyz diýdi. Ay menim bir ýyl bolum. Onu owat Maral bazaryna amanwa ýatan ýer ýagty bolsun Badar Amanowyň gyzy. Ha. Biologiýa ilimläriniň doktor, uniwersitetiniň okuýçylaryň prorektordy. Bu bara bu men adamym badyna bulaýaly ol. Biziň maşgalamyzda şulaýalyň bir ýyl tötenlikde bir eden ul nemesi bar, ondan bolsa. Sir bolmasa aýdaým. Yo, hiç sir däl o. Bu näme diýär? Meni ondan men şeý diýdi, ýoldaşlar diýdi. Biz bu diýdi talantly şahyr diýdi. Muny hada o wagt gitsem bu uğrasam bu diýdi ýitip gitýär diýdi. Koýar. Köýüp gitýär diýdi. Muny men diýdi bärde alyp galjak men diýdi. Siz garşy bolmasaňyz diýdi. On komissiýa adam bolýar, mal bazarym hemme el galdyr şeýlekde de men şo 95-nji ýylda galdym şo taýda işe. Indi men adamym näýli, ol okuwa girýär, uniwersitetde dokument tapşyrýar. Arap dilini. Oturuňyzdan soň siz bilemi? Menden 2 ýyl soň. Biz bilemiz ok, hiç birini tanamız ok. Ýa-ki indi Maral bazar meselelerini aýtjak bolýan, şoň şeýle adamlaryň bir durmuşyny bilýän, biziň durmuşymyza eden täsiri. Bir arap dilini agdan gowy bilýär, gelip tapşyrýar, muňa petfaha alýarlar. Bulan bar dawalaşýar. Men niye komissiya düzjek diýär, maňa 5 goýarsyňyz diýär.
Ya 4'lük ya 5'lik oğlum men. Adam ya. O men ne gidecek ya diye men neyse indikide men ne gowulamak men ne ikinci gram Türkmen dili edebiyat, üçüncü gram benim tarih taşırlayatta. Men yok diye gidecek ya deyip bunun Marıl Bazarı'nın yanına eltiyeler. Marıl Bazarı'nın nämejigim diye men niye şuňa arap dilmen gatgy bilen men häzir birinji öz ne urumdan men peswaha goýdum indikiden ýykylyp gidýän men niye. Maňa diye olum düşünür ya Marıl Bazarı'nı pakir. Jigim diye üçlük koysaň diye onu terden kaymykda düzüp bolmaýa diye. Haçan ikilik koysaň bolup bolýar. Ýöne diye belli awalya muny. Mun adyn familiýany belli awal özüm seni gözeňde tutarmy. Marıl Bazarı. Ha, Marıl Bazarı. İkinci egzaminde de gözeňçilik etýän tawsiýasyny, üçünji egzaminde gözeňçilik etýär. Şey dip olum öz nemede ýokary derejede tawsiýa şey dibem. Tötänlikde diýjek bolýarmyş Marıl Bazarı diýen ayalyň da Allah rahmet etsin. Şonuň bir hil nemede näme Türkçe şuňalyk bolýar. Türkmençe terjime edende faziletlileriň gadryny faziletliler biler diýip bir zat da her gadry gymmatly adamlaryň gadryny gadry gymmatlylar biler diýen ýalykda. Şo şeyler şo bir de hoslar çykmady goýdy meselemde. Mene nirden nähil nemetçigim belli de. Garad Allah Taala öz bir sebäpler yaratýar, sebäpler aleminde. Şol hem gowzatlara sebäp bolmak, öz bir belli Türkmenistan halk artisti Badarmanyň gyzy, sunugaty, uly nemek Türkmen kino sunugatynyň, teatr sunugatynyň diýuntan adamyň gyzy hem şoň ýaly ilymlylaryň ilymly çağalary da ömrüniň ahyryna çenni nemetdi de şolara ýardamçy bolup kömek etdi. Şey diýen bar şoň ýalyrak nemem men. Meşhur aktrisamy Şemsa Kasimow mamat bolmadyňyz. Ha, şeylemi? Ha, onu men bilemokdum. Şema o mamam bar eken, imzanyň tawardyň. Sokot Kasım maşgalasy bar. Ha, ho. Şemsa Kasimow şo mamat bolýar. Marıl Bazarı. Doğru, to'g'ri. Görýärmi? Uly iş edipdir. Şo wagtda birazçyk bir ýardym etmedik gitseňiz. Yo, gatly ýardym et mümkin. Men hemişe ýatlaýan, hemişe dualarymda ýatlaýan şonu gatneme gidýänçe soňma ahyr şey diýçe bir gün. Şährosanjan nimet mäýdidi. Bolýar diýdi men käte görümde. Siz bolmadyk bolsaňyz, Marıl siz boldyňyz diýip aýtýarym da men sebäbi. Mäýdat utanýandyr. Bir hili men wara dünýäň iň bir gowy görmeýän zadym bar onç. Bir gowy görmeýän häsiýetim bar da şonu hiç şonu men bagşlap bilemok şu gadr bilmerlik etýärler ha. Şu gadr bilmerler men hiç şonu bagşlap bilemok. Şonu daşymdan bagşlap içimde şo men durýar şo. Sebäbi seni şu günlere getirmekde bir sebäpler bar, şolar sebäpli sen geldiň. Ertek gün sen şan şöhratyň galyp ondan olar tanamaldyk etmeklik gowy däl. Şoň üçin men şonu hemme zady başlayan men. Ýöne şu gadr bilmerlik Türkçe nan kör diýip gowy sözler bar da ýolan gatwy nan kör diýip bir sözlemde aýdyp göre biz gadr bilmez diýe. Bizde de gowy işdir gadr bilmez. Gadr neme sözde täsiri güýçli şoň. Ýöne men şoň üçin hemişe maňa ýaşylyk eden adamlary neme diýen şonu. Ýatlap, öllerini de ýatlat diýen şonu. Sebäbi siziň şu nokada gelmeňizde ol adamlaryň ihlasy. Ýatyr rahmet, ýatyr şu sebäp bolupdyr da şol. Şoň üçin hökman ýatlamaly. Sebäbi alaqyalyk geçmişim gömküsem. Hiç ýolum alyp bolmaýar, hiç derejede ýetip bolmaýar. Sağlıklaryň zanlary sag bolsun. Amin. Hemmemizinki. Marıl Bazarı'nın Allah'dan zaten nursun ýaşady. Inni ağamız bilen näil tanışdyňar? Ana geleli şoňa. Neme? Ağa. Sizden iki kurs kiçimi? Ha, o kiçi. Neme? Ol wara zat menden kiçi ýaşam, kiçi, 2 ýaş kiçi, 2 ýaş kiçi da, 2,5 ýaş kiçi. Uniwersitetde tanışdyk. Tuğulama. Uniwersitetde tanışdyk. Kaçıncı ýyl toý tutdyňyz? 96. Tuğulama. 96-njy ýylda tutdyk. Ulugyydym am 96-njy 18-nji maýynda şygyryýat gününe toýumuz boldy. Soň ulugyydym 97-nji ýylyň aýşe 97-nji awgustynda ulugy zaşym boldy da. Tuğulama. Çağı netden çağaňyz bir barada mümkin aýda. 4 tan çağam. Tuğulama. 3 tan gyýdym, birji oglum bar. 2 gyýdym, ulugyydym. Telekommunikasiýa we informatika institutyna boldum. O neme ikinji gyýdym Döwlet Mehmet Azad adyndaky Dünýä Dilleri institutyna arap dilini oturdy. O da boldum. Tuğulama. O üçüncülerim ekiz.
Ha, söyleme. Ha, oğlan bir oğlan bir gıydı. Atları? Atlar Muhammed Hatice. Muhammed Osman Hatice ol. Atları ikiden atda ýöne ödümden söz beripdik-de şoň üçin şolady goýjak diýip şoň üçin goýdyk aslynda ýöne. Olaram talip. Ve ýörüp çykarandan galan. Ha, ikisini çıkardım. Atyklarym ma o. Ne çarptık? Çarptym ma. Tuğrulama, sanlar sağ olsun. Amin şeydi. Hani ömürlü olsun. Öňler da tanıştırdınız. Ne bir soru olarak geçer yeri. Geç. Muman Halipa sadece açsın. O Gökçay diýdiňiz, ýürütene Gökçay. Arkayın hemen. Şu geçilen ýolun gepleşimiň bir görünýäňi barmy sizde? Bar o. Söyleme. Ha. Haýsy täsir et öz pikiriňiz? Şähriwatsan Geldimamed we bol haýsyny täsirlendiňiz ýa haýsyny bir pikiriňiz aýtmaň gyzykdy. Men Kerim Buran Aliýewiň näme gowurdum sen. Söyleme. Ha. Kerim Buran Aliýewiň dedim gepleşim gowurdum. Şoň. Beýleklerim olur görüp görmäne näme ýok men öňümden çykdy ýok man teretýän. Ýöne şonu aýratyn gördüm da. Känks gowurdy. Sebäbi halipalar barada gowdatlar aýtdy. Gowdatlar aýtdy. O bir hakyky bir hili canly gepleşip bolupdyr da bir hili ýatama däl. O näme sen tuwaly öýdüm. Bara bu datlyň içinden geçip ýörüňden soň menem özüme şu ala dedik gelýärdim bir hili rahatladym. Yo, arkaýyn ala dedi oturma halipa. Janyňa sawardyn. Inni men häzir bir näçe özüm berjak soraglam bar. Soraglam men telefonda da ýazgly däl. Öňümde listem ýokdur. Sahrayın dur. Men çeşdirimde. Üns gepleşim bir gytgarak bir düzgün. Men mehmanlara jaňa diýär. Ha. Häzir mehmanlara jaňa diýen halipa. Onu olar men soragmy meňdeşke lämesin. Ha. Onu orardan soň men size sorag berdim. Näle golar? Bolar. Böyle meni şu gepleşikde siz bilen zaňlaşmana, siz bilen telefon arkaly habarlaşmana maňa kömek eden siziň okuwçyňyz, meňe bir gowurýan şahyr denanymyz, jigimiz bar. Gurban Jamal Annaqwa. Ha, bolmaly. Ha, tawardym siziň bir telefon numaryňyzy adyňyzy berip siz barada az soradym bir häsiýetler näme halipa. Bir zaňatda bir kaýap men etmede ýok onu ýalan dedi bolum gowdur dedi. Mümkin bolsa sana da. Edet. Belki pikir vardır, belki sorular vardır alsa. Yine bir zat men şuna hiç zaňat aýdamam halipa. Sebäbi öňünden aýtsam ýa-da telefonuny saklamaklary mümkin. Almana millionler ýygyna aýlasyrlar, täzenim alyp bilýär. Bolly. Halipa çaýja açdymy? Gurban Jamal Annaqwa bilen tuwelimi Gowja goşgular bardyr Gurban Jamal. Goşgular şuwat dik akşam diýindim bir ece diýip bir goşgusyny aýdym etdik. Tuwalim. Ha bir İsany bir ýaşaçyk oglan senariýal gowja kirip etdim aktorlar bilen. Akşam diýindim. Näçe de diýindik oglanlar akşam 10 kör kä bardy oýdy. Ha 2-de diýindik akşam. Gurban Jamal Annaqwa gowmaya daýlaňyz. Salamu aleykum. Salam Gowunç. Gowmaya daýlaňyz. Gowjym gowmadyňyz sagamanmy? İşläp berdiňmi sagaman? Şükür ýaşy. Gowmadym. Şükür. Gurban Jamal gurlaşmagyna wagtyňyz barmy siziň? Ha. Bolýa, onda geçilen ýolum täze sanly meşhur usta şahyrymyz Şähriwatsan Geldimamed bilen ýadga tutýar. Siziň mollumyz halipaňyz. İlkinci mehmanlar size jaňatdym. Sebäbi hawa siz maňa kömek etdiňiz, halipany çagyrmana ýardym etdiňiz. Hawa menem odatlar gödegine tutdum. Indi misal üçin sizi gyzyklandyrýan soraw bolmaly. Bir jogaby halipadan alýas, soraw sizi gyzyklandyrsyn. Ne halipa geçirýän mollumyz. Kynrak duran gaýrat edim. Aýdyr Gurban Jamal. Hala, Gurban Jamal. Gowmaya daýlaňyz. Şükür da. Tamam, diýip Gowmady Gurban Jamal. Ha. Ha. Näme tawalyň? Näme tawalyň? Ha. Näme beresiň indi beray? Indi okudy gaýtdyga diýen. Indi diýindiň o ber näme berediň indi? Malum hemden bütün
yaşlar dünya dörüyen adamlar temir. Oğular yani şıgır yazmak inseler hakkında öz maslahatlarını verirler. Ha, düşündüm. Sonra hemen bütün oğular Düşündüm, bol, düşündüm. Bol sağ ol. Bol sağ ol, sana da sağ ol. Kur'an Cemal köp sağ ol. Soruň jogabyny YouTube kanalımda gepleşip tomaş etdilerdim. İnşallah sağ olun. Sağ ol canım, sağ ol. Inni 4 yaşlara maslahatyňy diýdi-de. Hawa şoňda inse goşgy ýazmaň diýär, inse diýär bir sırlar nähile çemeleşmeli ýa-da. Misal üçin Kur'an Cemalyň diýen adam bir düşünmeyen yazan şahirler ki näme diýjek bolan bilen ýaşlaryň içinde. Zaten şöhriyete düşünmeyen yazan ýaşlamy bardy. Şolar bir açyk bir bilerler ýaly-da. Ýa üstüne de bizim ýaşlarymyz bar, bir hili özüne öňetijilik bar da. Şu mahally menen TikTok platformuna men girip görýän, goşgadat bolsa dinleýän, okabada köpüsi öldür goýýarlar. Bir hili poeziýa gyrasyndan geçip geçerýärlikde okap duran zatlar dogrusu hem görýän temi onu. Şoň üçin täwäbi bir plan hili ýazdy we bara on maslahata berip bolmaýar. Ine şu goşgyň sırşyň ýaly ýazmaly, öýle ýazmaly, beýle ýazmaly, kapiýat oň ýaly bolmaly. Oň ýalda tip maslahat berip bolanok. Düşündüm. O berip bolanok. Goşgy diýdi Hudaý tarapyn taňa birinji nowatda taň talantyň bolmaly. Birinji zehin bolmasa hiç adam edip bolmaýar. Sen 50 okaýdyn, 50 şo näçe şo tehnikany oku, hemmeden kapiýasyny sarla, sen başaşa kapiýat, boşaşet, 4lemet, 5lemet barbyr Hudaý tarapyn zehiniň bolmasa bolanok şo. Köprek kitap okusaň. Köprek kitap hukman okumaly. Zehiniň bolsa da okumaly sen. O zehiniň bolan bilen o sebäbi ýa aýtdym söýdüm başynda da ilhamyň özünden özü gelmeýär. Ol okap sana nemetýä ilhamyň oýarýan datlar bolmaly, informasiýa kabul edip durmaly şahir. Kabul etmesen okumasaň bolanok. Hukman okumak başga, ýöne ýazmak başga dat. Düşünýärmi? Ol zor aýakdan ýazsaň, ýanky bir ilşini ýazsaň, ony ýalyk bu hakyky goşgy bolmaýar da, hakyky eser bolmaýar. Şoň biziň halkymyz ýaman tölemä gata goşgyny şahiri gata tanýarlar. Gön filtrewaýdy diýerler. Şoň üçin bara ýaman häzir bolmaly. Goşgy meselesini ýylyň öňüne çykjak bolsaň, şoň men ýaşlara näme maslahat berip bilerim. Köpräk okumalyk maslahat berýän. Sebäbi okan oklarda. Okan oklar, okuman ýazjak bolýarlar. Zehiniň bolup biler ýöne şoň 1% zehin wata 99% zähmet gerek şo taýda. Zähmet çekmeden bolanok. Hukman okumaly, köp ýanky informasiýa kabul edip durmaly. Şoň esasynda gowdatlar ýazmak üçin okumasaň ýazyp bolanok. Hudaýyň beren zehini düşünükli zat. Ýöne şoňa ýerlik bilinmeli. Ýerlik bilinmeli hemem näme zehini şahirler hemişe gelip duranokda bir atar çalşynda bir döreýär diýenýär. Bulan hemişe zehin gelip durmaýar. Atamrada taýda şeýle söz bar, Halipa başda söz bolup. Syn şahirler. Syn şahirler. Goşa, hakyky. Syn şahirler ýöne häzir kim syn şahir, kim ýalan şahir onu halkyň özü saýlap seçip oturýar. Şoň üçin näçe sen öňdäkini alsaň maňlaýyndakyny hiç kim alyp bilmeýär. Şoň üçin hiç kim için peýda tam demýär, ziyanım demýär. Şoň üçin ýanky sen gaýdan ýa salam aýt diýen. O waňa salam aýt diýen. Boldy şoň üçin boşga ýazmak üçin köpräk okumaly. Umuman Kur'an Cemal gerek soňaňyzy aldyňyz mukanyny. Diňe bir Kur'an Cemal'da deýişdirlerdi. Ähli ýaş şahirlere uly maslahat. Şular ýaly maslahat bir kabat gelýärdiň soň şu wagtda özüňizi aýratyp belläp goýma maslahat berýän. Maslahatyň üstüne men ýene de maslahat goşýar. Indi kim ihmanymä? Kana adama zang etdiňiz, goýdyňyz zang etmänem bilýän. Edberta öýdüler. Antaň näme diýerler? Indi kim ihmanlar? Her kim öz pikiri bar da Halipa. Ondan indi kim ihmanymyz häzir alsa ýene bir zehini şahirlemeden beri menim kän bir näçe eserlerini işledim. Bir näçe eserler aýdym. Gülşörün Hanwa. Alsa
Sayzarsın halipa. Hiç wat yerim. Alo. Gülşen salam, qowmy adaýlaňyz. Sağ ol, şükür. Men Guwanç Allah nazar Gülşen. Ben Guwanç bolma. Bir guruluşbany kim wagt bolamy? Aydy. Gülşen men şu wagt geçilen ýoluň bir täze gepleşdi otur. Meşhur şahyry bir halipa Şährwatdan Gelmedow bilen. Inni siz bir halipa öýüňizi gyzyklandyrýan, sonra bilen bir ýüzlenip bilýäňiz ýa-ki bir düşünmeýän zatdan sonra bilen, islenlik sonra bilen ýüzlenip bilýäňiz Gülşen. Ýöne şu sonra siziň öýüňize täsir etmeli, biz jogabyny iki bolup halipadan alýas. Näde telefonum geçirýän halipa. Gülşen hanyba meşhur şahyr. Gülşen salam. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Da şükür. Ayrım näl Gülşen. Hoşluk mı memme. Harika size yok diyeceğime sonra vakitken size dinle şarariyet eleminin halitası oranın men için ayratayım. Bize hakkında hoş kullanıl. Ayratayım tefir edeceğim için. Sağ olun. Ben başlar şu gün için formatuma bekletti de. Sağ olun. Bizim halifa toplumda da umuman yani yürek döşlüğümüz için bize hormatım içerisinde şunu bilmenizi isteyen birimdir. Henüze halifasınız. Sağ ol, minnettar Gülşen. Ne olanı da şu kayıtı nerede olsam ulurağa adamlar başkalarından Şährwatdanın iyisi gelýär de begenýän. Sağ ol Gülşen. Canınız sağ olsun. Ben formatınız için Muman şehriyeti formatınız için Türkmen şehriyetine getiren täzelikleriniz için sağ ol. Bir de var eýdiňizden ýöremäge ýolar saýanyňyz için minnettar. Sağ olun. Ömrüňiz uzak bolsun. Canınız sağ olsun. Sonra da geçedim. İň ýüregiňize ýakyn elde hakynda haýky boş goýmaň. Size şonu okağım mesela. Bolya. Bolya Gülşen. Okarım bolya. Sağ ol minnettar. Men üçin ýerine pencereni açdym, boş goýmaň. Täsirli boş goýmaň biri. Öyle size haýka. Benim var plan birine görkezip bilmeýän, ýani gören Gülşen. Gülşen hanyba köp sağ olun, minnettar. Netip bolsa gepleşdi, dol sizin haýyş eden goşýyňyzy tomaş etdilerdiňiz. Bolýa, köp sağ olun. Kalamuňyzy ýitip bolsun Gülşen, minnettar. Sağ ol. Bolýa. Haýyş etdi, sonra berdi netijeni, jogap sizden halipa. Aş Gülşen öýdaýdan okap beraýyn onu mena. Sebäbi men goşulum, beje hakynda goşulum hemmetini gowurýan. Yank öýde aýdan. Yank aýdan neme sen şumal pencereni açdyň. Şon nemet diýip, şonu kaýna. Inen 40 kiler geldi. Gepleşimiz geçen sanlarına Türkmenistan at kadanan artisti. Cuma Kovuz filan ýazyp. Cuma Muhammed diýär ýa-da. Şoşkin okady. Anam şo taýda bir haýyş etdi. Şo gepleşip gördüňizmi? Gördüm. Hawa Şährwatdan doňjugum hat diýip bol şoşyny ejeme hat diýip okaýyn idi. Ne şo Kovuz jogap berip ýyny okap berdi. Ýyny aftyryň özünden eşitmek bolamyr ýakynda halipazan. Nemede ol goşgular toplumy asliyetinde ejeme ýazan hatlarymdan. Ejeme ýazan hatlarymdan onu o da bir bolup gitdi. Yani boş hat däl ol. Ondan hat däl ejeme ýazan hatlarymdan diýdi. Sen şu mahal pencereni açdyňmy? Ýoluny ýylap öz bagyryňdan öňüň. Ya şu mahal men ýadyňa düşdümmi seni bir wagt ynjytdymmy dönenim. Belki akşam girenlerin düşüňe. Alnыңda duranlar perişan halym. Ennigime göre geçip gaşyňa içiýen sorandyryna halyň. Belki görüp arasynda gülleriň näler begeninsin hyýalyň päkdir. Eje kesel şeýnän näzik elleriň sygyr sagmany ysgyn ýokdur. Şol gaýtalap bolgusyzca hökümün seni garradar gaty bir tarapdan iňirdisi kakamyň bir tarapdan ogullaryň haýwaty. Onna karar tapman dertli janyňa
meni küsep, men dillere aşarsın, men hükman bararım senin yanına, sen penakar, gildiğine duşarsın. Terça pencereni açtın mı? Yolunu yıldap, öz bağrından önün, yaşıma hal, meni yadına düştün mü? Seni bir yuvat, ıncıttın mı dönün? Gülsün size zana denme, katı begen yanına. O sosyum bir neyat payisidir deyip durdum. Ne Gülsün hanımefendi hayısınız. Halipe zanın sağırsın. Tabi. Aftırın önünden estmek ayrattın. Halipe zanın sağırsın. Allah zan kalamın uzu iti olsun. Karavat sağısından arasında ağamız bilen solon baktı durmuşuna kuvanıp gelmeni Allah'dan dilek ediyen. Şimdi kimi ihmanı var? Aman devam edelim. Öyle mi Suat? Men istenlik adımı, telefonda kan takımda var adımlar zana diyen ben. Ediyor. Alayım kanşı. Kim ki? Cuma Kovusuf. Al, öyle. Cuma Kovusuf, selamun aleyküm. Waalaikum salam. Ay. Selam gidiyor kalan ha. Geples doktor o was permanent. Ağam geplesi gördün mü Cuma kaka? Cenab-ı Allah'ın göründüğü istiyor. Hava, inni men suat yine geplesin täze sanny. Sizin bir gowar ýan şahira denanyňy Şährwatdan Gelmamed bilen ýazgy doktor. Ay sağola, bereketli. Men dogonçugum boldy. Men şahira ama dogonçugum boldy. Inni geçen gerekten geplesikde bir kısan söz diýipsiň, onu gatwart berme halipe näme? Değişýär Cuma kaka. Inni Şährwatdan Gelmamed bilen istenlik soraňyz berip bilýän halipe. Gepleşik bilen tanıştı bilen yazdım. Gepleşim 18-nji sany siz bilen boldy. Näde Şährwatdan ayarlarynda halipe abla geçirýän trubkany kuruluşum. Aha. Yani ben katı görmedim mesela. Sen şeyde durmuşu kıyım koşkuları yapıyordun. Hava. Onun adamdan kalbine tüyüyor. Görüm şeyde kıyım çokları gördün mü? Sonuyu sorasın mı diye. Bolya, yo bolya Cuma doğun. Köp sağ olun minnettar. Şu gözüne cevap bere halipe. Ay kynçylyk hemmemden gördük de. Kynçylyk görmädik biz köp kynçylyklar gördük hakykatdan şeýle biz hülle edip olmadyk da biz men bir hili hakykatdan bir şu dünýäň öwüýe ýalyk bolup ulalım men wara men hiç şaşanam dogrusyny dogry aýtmal men onu ýaly neme durmuşda köp kynçylyklar gördüm ýöne çağırlyk gilende köp kynçylyklar gördüm goşgulamdan bilýänsiňiz häzir men bir goşgu okap berjek dinleň häzir şo nemede onu soň Cuma kaka yürüyütte häzir bir goşgu okap berek onu netipdi hawa çağırlyk gilende alýan goşgu onu geples taýar bolandan soň siz tomaşa etip berersiňiz halipe. Ömrüňiz ok bolsun halipe, janyňyz sag bolsun. Ömrüňiz ok bolsun halipe. Şu çağırlygyma diýsek de. Üçtür keçik bolup düşürdük ýola. Gowhar bizi hemem 8 ýaşly men. Jogap ber rahmet dafram haly. Çağırlyk geldim ýerlerde sen. Her seherden kovurdular okudan. Abide hiç kesten yetmezdi dalla. Qış yırtıp koşumy jolk edip suwdan öýe dolanırdyklap keç halla. Hemmeň bir reňkde geýmeli diňe. Direktor gıygırdı bermezdi aman. Diýmäge bognumyz ısmazdy saňa ýaşyl köýnek ewersen ejejan. Şonda garyplygyň ahmar ederdiň. Ýakdy seni kemsitmez nijeleň. Soň gögün ýurdup uka giderdiň ýarym gögün diýdäm ýary ejeler ýok. Ussa çekmeklik nämäňe gerek. Hem ýatlanym üçin ýadgarma meni. Şol tanışýardan küýsü ýaýrakem sen. Boşun okamak içerde. Kuhdasa. Da, men birinji gelip istýär. Ýanky diýene bu Cumada onu jogap hökümine goş bilen jogap berdim bolsun. Da. Halipe, 3 tane adama zagatdyň, men zagat oturmaýyn. Men berzak soralymma geçeýin. Bolýar. Hawa, men telefonumy alaýyn.
Ömrüňiz bolsun sebäbi bir aýratdym bir berzek soraglama. Inni ýanky Gülşenuň beren soragyna bir jogap goşak koýdyňyz da. Şoňşym gaty daşlaşmaly şoňşyny näme esasyna ýazdyňyz? Näme sebäp boldy şoňşyn ýa mesaya ýa-da näme şony? Seret goşuk bara näil goňş goşuk ol men talip döwürmeýän goşugym ol. Bir gile Aşgabatda gelme. Geldim ol bar bir başda men gerlemedim. Hiç bir gidetim gelip durdy. Owa gidetim gelip durdy. Ýöne owa gidetim gelip durdy. Bir hili näme üçindir başda öwrenşip bilmedim. Ona şon içime sanna ýaky içime sanna ýerler goşuklar da näme ýa-da baroň. Şeýlemi? Dert doğmaň bagyryny elekde elap ýatybersin hetret çekip iýleme. Uluk gije baş ujumy eýlap mehribanym maňa aglama. Son günler tevil tapyp joşamak. Günlüň dükürdüz gulagymy deşýär bu adamlaryň arasynda ýaşamak ejemen kynşýar. Arzum bardyr. Gamy watman sen şuhal. Didelerime dikhany. Bäş çağaň içinde juda bikemal doglanym üçin başla meni seret. Bilbil owad edýär bagyçyra. Huşy göçün söwütler güýmeýä, baga gonyp gelin bir sürü serçe armanyny saýramany goýmaýa. Ine geçip giden iki müçöde ömrü büyügeç fursatlary çüýledim. Hem ýaşlygy ağlar wagyn köçede maňa salan al hata biledim. Son günler tevil tapyp joşamak, günler wagty derdisine dert goşýar. Bu adamlaryň arasynda ýaşamak ejemen kynşy. Şoňşym iýdimi? Şoňşym iýdi hökmünde de. Bir ýaşamasan ýa-da şu pursaty, mysal üçin men eje hakynda goşuk ýazsam, tenem şonu özüňe çekmeseň, tomaşaçylar hemmeler şonu özünde şonu ýaşamasa şu goşuk hakyky goşuk bolmaýar. Edil ödejesine ýalanýar görmese, o bolany ol, sunuwa deser bolmaýar. Geldim pelekden derdine, ýeriňden gopsana enem. Ya meniň şu derdime dogalar tapsana enem. Yersiz howsaladan gurap, ınjama gözleriň gurar, meni hak alnyna uran kergene sapsana enem. Dostlum gögüň perýan, eňdiler ağladym girýan, inni ýere gaçyp barýan, gel ýetiş gapsana enem. Işga aýagymy düşürdip, gyýykdym, gül ömrü uşadyp, hany gök donyň üşedim üsüm ýapsana enem. Men arşa almak howasym, saklama gideyin basym, maňlaýym gara bolmasyn, alnymdan öpsen enem. Ejeler biziň dünýämiz hem biziň barlygymyň sebäpkärleri. Şoň üçin ýa-ni eje hakynda köp kişi haýyş edýärler, şolun garap. Şoň ýaly soň ejem pahyr 2008-nji ýylda ýogulda. O şöhlasy kemelen ýaly günem senden aýrylyp, gözlerimin owasy dol enem senden aýrylyp. Ýaşlykda göze iýligin, diýerdiň bu dünýä salgym, göre ýalan bile galdym, ýene çyndan aýrylyp. Bu oýunny utdyň gitdiň. Gün misaly batdyň gitdiň, agyr ýük atdyň gitdiň, senem menden aýrylyp. Dogam edýär ömür ýoly. Ütgän zat ýok, häzir häli. Gezip ýörün, ýyllar ýaly. Menem senden aýrylyp. Halipa. Halipa teşeyle sonra ondan häzir soňky soralara geçer. Siz näçe ýaşyňyzda we haýsy goşugyňyzda şu köçeden gitmeliňizi duýduňyz? Men ýer duýdum men. Hawa men özümden davolla bolmak diýerler. Hawa men şoň ýaly neme bol özüme nemem güýçlüdi men. Özüme ýaman anam güýçlüdi. Haýsy goşugyňyzda anam bildirdi. Men şu goşugyny ýazdım. Şu goşugyny men bilýär, özüm şahyr bolarym. Şahyr bolmaly. Men hem şahyr birinji hiç de men isnem etmeýän goşugym ýok bilýärmi? Öz şoň ýaly kekin. Şu maňa geňgen özüm. Şu özüňe şu bakan berip bilýärdim. Şoň ýaly berip bilýärdim.
Tebe men bir irde bir kitabını okudum. Makalat okudum Kerim Uran Nefes'in edebiyat ve durmuşluğun kitabını. Bilýän kitab. Şo bilen şonda var neme bir kitap okudum şonda Mayakovski'nin bir häsiýeti var eken. Mayakovski näme diýen eken şahirler ýygnaýan eken. Şonda hemme şahirler şo gatnaşýan ekenler. Hatta diýe Lunacharskyň leksiýalaryna da şoňa gatnaşanoklar diýär. Onun şahirler çağırýan eken Şahruwastan 5 ýyl ýadan ok. Gon sen 10 ýyl ýadan ok. Sen gülşün wapşe ýadan ok. Mysal üçin şoň ýyldarlar aýdýar eken. Mayakovskiň şey diýen eken. Şonu sebäbi general bolmak nimetmen taldat bolmak diýip bir öňden gelýän gurrun bar. Onu şol şeýle onun ödüni öýän eken diňe Mayakovski. Diňe ödüni onun Volodya sen näme şini ödüni öýän diýerler ol. Şey diýär, ödüm öňmeden başga öýän ýok diýen eken. Ondan men aslında durmuşda öz häsiýetim boýunça gamal gat pesbel näme däl diýjek bolýanym. Onun halym ýani häsiýetim hatta maňa aýallagynym şey diýetdi. Men universitetde okuyan goňşularymdan Petçilşe okuýatdy. Şolar Petçilşe okawan gompar ýa o bagal senin bradara gompar diýetler maňa kıybatym o. Şoňalyk men hemme kişiden datdym da bir göwn açyk diýjek bolýanym. Onu alçak bolmasam gatty ödüm pesbel ýöne poeziýa men duruşum ödüme men başdanım. Ödüm o aňyr şahir haýwetýän eken. Onu gidler onu şoňalyk ekenimde. O men plan goşgym däl hemme goşularym konkretni goşgy neme bolmaly haky ýok. Elbetde ýazmaýar. Emmesem gow bolmaly. Näçe ýaşyňda diýen eken ozun? Men 8-nji klasda goşularym başlatdy men. 8-nji klasda. Sobahan ödüm berýän eken. Tebe ýöne maňa şoňal maňa ödüme anam dördünim Kerim Uran Nefes. Pahyr. O men onu hakyat başladym. Şu hatta ýadan hatyny görsem gülkün soran. Onu ýazyp ýaşlykdy rahmat maňa elbet täsir edipdir şu. Onu şoňa sahne men paýama ýazdym. Olam näçe nemol näçe taýyp şonum kanwerde bilýän uratdym onu. Kerim Uran Nefes uratdym. Olam goşgom däl onu göräýär. İşte on kapıya diyor, onun da adam yok. Şonun da bu Kerim Pahyr var. Şon bir beýik tarapy da şu jogap berýän eken. Jogap berdi mi? Jogap berdi. 3 sany hatda jogap berdi maňa. O jogap berdi. Ödüm sen niýe 8-nji klasda okuýanym bolsaň diýär sen niýe 10-njy klasda bilen pikir sen diýip maňa. Sen talantly ýetdiň taňa diýär. Geljekden şahir bolarok diýip maňa şoňal gowy söýlermen ýatdy onu kitinde gaýtalap şoň hatyn oka. Onu maňa Kerim Uran Nefes maňa şoňal baha berdi. Guturdy meni. Başka için birleşmeye varımdan dinlemeyelim onun aýtýan nemelerini, tanqid nemelerini baýbo diýip. Maňa Kerim ağa şoňal ýokary baha berdi. Siz kim diýip içimden neme diýerim da. Kabul eden okdy. Hiçim kabul etmeýärim şonu. Öýde bilen diýerim da. Size onu näme goşguda umumyň şagyrýatda size ulu terweren Kerim Uran Nefes'in ruhu neme bolýar, gollugy diýýär. Pikirleri Ödüni men görmedim, ödüni görmedim. 8-nji ýylda men okup oturdum, o da aýryldy. 8-nji ýylda. Ondan 1-nji sentýabrynda. Men onu görmedim, ýöne maňa hatlar şoňa maňa bir ruh taýdan gaty ul gollugy berdi. Men onu şomk men onu şahir bolmaly diýip hazam beter. Aýdan mektepde görümden eýär. Men bir hili men poeziýa gelişmem bir hili ýaman neme bolup görüşme salımda diýen ýalykda bir şalt kabul etdiler. O wagt telewiziýada memedi köp adamlar üsferýärler de şoňa goşgabady. Häzir berýärler elbetde. Şu wagt köp berýärler bilemok. Şoň üçin atletinde bara gonşan bilýärmi? Şahiriň öz ýadamlaryny öz göwüni ýetmese bolmaýar. Durmuşda öz göwüni ýetçilik diýen zat gowgat dälim bolsa, sunugatda hökman tur öz eden işiňe sen göwüniň ýetmese bolanok şoňa. Şoňa sen dol soňa jogap bermesen, şoňa hemme taraplaryň gowy kämil bolmasa göwüniň ýetmese bolanok şoňa. Onu ýyllary berip bolmaýan. Şoň üçin men hiç şaşan çyk-çarkly goşgulam okamagam, beremagam. Şoňa. Kerim ağa hatlar şu adam dur. Hatlar atamym da o bolmaly. Ejem Pahyr taklaýar, şonu taklaýar. 3 sany hat var da maňa Pahyr. Ne Halipa şu Kerim ağa düşünükdi. Kerim ağa alhamlanýar. Ýöne näme adam
Awa sonra yukarı kuzayına giriyor, eserler bir kamilleşmek için bir halipalar bir maslahatlaşa, misal için. Ayet halipa yıkkını diyen, ayratiyenin bir maslahatlaşmak için. Ay mene hiç kim maslahatlaşamağım, doğruyum ayet. Şöyle mi? Hiç kimle maslahatlaşamağım, mene etkilemeğinin sıdısı diyen diyere. Sebäbi başkası düşünmäň-de, näýli düşünmüň-de. Menim şonu alat etdi. Men hiç kim bilen kan neme demok. Ýani öz pikirimi adyan sebäbi goşguda öwredip bolanok başda gaýtşym ýa-ni öwredip bolanok näýli ýa-da näme temadan etip bolanok şonu. Şoň üçin bir goşyň içinde bir topar nemeler bolýar, ýürekler bolýar da häzirki ýa goşguçylar ýazýarlar bilýärmi? Yani oğudun nap yazık oluyorlar da, oğudun nap yazıyorlar, oğudun okuyorlar, onun barda beter mayvaçılıyor. O neyse oğudun okudun, şu koşkun ayıplar çıkıp duruyor da, neyse yani cihazcıklar takıştırıyorlar. Nemede şu köyünün, o öngün ütük basmasan, öngün ütük basarın ulan yengdeden görünüyor ya da oğudun. Görünüyor ya, koşun ya, edil boş komşular yani. Şunun için, matlaatlaş, yani yanlış olur, yalan söyledim, olur estağfurullah. Benim şeyle. Halipam. Bana bir neyse halipalar gelin okudum. Türkmenistan atkalarının artisti. Hanur verdiği için halipam kanatları öğrendim. Yani bunun maşadına Türkmenistan halk artisti Oroş Kasimov ve Ayratin emine Orhan Murat Kummat ve Pahir. Nişan okup da öğrendim. Nişandan sonra kıyar maslahatlaşan yok. Yetiştim bu ya diyen. Senem tuvalım yetişen olanlar. Öd yolun tap bilýäňdi. Her wagtda öd yolun tapmalla. Öd yolun hemme aslan menje mingdeş giyinmek adam men kan boğuram okdum ya çağa wagtym. Ulu ýygy wagtym. Kan bir illere mingdejek bolup mingdeş sadet diýerler kan şol boğuram okdum. Gözüň ýada diýerler. Bir ýyl demede de şonu ýaly. Poeziýada da başgaça bolmasaň bolanok da misal üçin men häzir goşgym goýsam sen şonu aftar ýok men okam sen şäher sanatyny bilmeseň men ýadanymyň peýdasy ýok öz poçerkim bolmasa öz ýolum bolmasa bolanok da daýdamyň ogly ýyllar gitdi geçip pes tuttuk pyly ýer halyň çykdaýdamyň ogly nädeýin ýaşyryp bagrym garagan eýdima düşürip gamgyn kölegäm. Gidipdim bir mahal, umytdan düşmän, geçmiş tehel-mehel, ýadyma düşýär. Oýnardykdan bile, seçerdik nogluy, bilejeseň bile, daýdamyň ogluy. Bilýän eddil nerdek, başy göge deň, dymma gara ýerdek, atam bardy men. Şu seher ölmüş ol, söktüle boğnuy, ýasyna gelmişim, daýdamyň ogluy. Görün ağır yüküm, duymaz keseden, onunla bana hiç kim garaşmasa da, uğrayın yitirmän, solumu sağmay, hoş daýdam oğlu, Bu için men Neçinci ýyllardan halipa sözüň bölüp? 94-nji ýyllardan, 94-nji. Daýdam oğul barmy şu? Kän oğullar daýdam oğlu. Ha, belli bir oğul näme hemmesine. Şeýle. Ol bir neme zat ýalykda, on bir ütöş taryhy da ýok. Ýöne bir ilham gelýär adama. Ilham gelýär de şonun ýazylyp gitdi da ol. O ýörüte gözlük kime beşime ýazdyňmy, alta ýazdyňmy diýip. Olarma diýenler. Hawa çykan haýsymy da ýazdyň da diýenler ha. Şoň üçin nemeden hiç düşünemýändir da. Ýöne ol bir ilham gelýän wagtynda. Ve o taýda bir topar neme var da özüň diňlän. Şunu Hoşyň içinde de. Daýdamyň ogly bilen başga zat durşagysandy. Hem adam ukwaly o taýda. Ýa bir zat diýjek bolmaň dowam eden başga. Näme diýjek bolmaň? Bir söýg bar edi. Ha, näme diýjek bolýarym? Men şo näme bir gepleşige barymda, nere barymda da men hukman suratda Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şu okman item göwnüme jaý bolany. Okam. Men bir hiç ýerde okamady goşgymma. Hawa. Sen gepleşiňde okajak. Okumadyk köpürak okaýtym. Sen gepleşiňde okaýyn şonu. Ustuň gitdiň asmanyma, hiç peýda ýok urunmadan. Wasbyň sygma desany maňa bir görünmediň. Nurlandyr sehrany düzi, gel bir pursat şadet bidi, ey tüm giýjäniň ýyldysy. Maňa bir görünmediň. Teşne bolup bakdyň gitdiň,
çeşme bolup aktın gittin, odun yoktu, yaktın gittin, bana bir görünmedin. Yıktı pelek gerdi meni, yaktı ışığın derdi meni, külli alem gördü seni, bana bir görünmedin. Körük bollu örtünüp ten, yolu çıktım örtünüplör, demir köşüm yırtılıptır, bana bir görünmedin. Seret ışığın boylarıma, kakıp çıkan şüylerine, arda vardım öylerine, bana bir görünmedin. Yine sen taya giderin, yolunu baydak edinip adını aydım edenim, bana bir görünmedin. Hıyalliyenim ham molluy, karabaşlarım sen molluy, aysana sana nem molluy, bana bir görünmedin. Ayt gelli geçer duyguluy, ya bir yöne söygümü, ey bağlayanık söygülüyüm, bana bir görünmedin. Aydıp il içinde derdim, men sensizlikten gepurdum, gözüm yaşını süpürdüm, yöne bir görünmedim. Hani men nirde bilmedim, ışığın yurttu yalmadı, belki göresin gelmedi, bana bir görünmedim. Seni görmezlik mehnet, didarına muştağım, dostumun dostu Ahmet didarına muştağım. Seni yağmı savrıya, çekip munça cevriya, ey Resul-i Kibriya didarına muştağım. Halsız kaldım bimi dar, özün yetiş her ne var, sensiz cennet ne der kar didarına muştağım. Dünyadan gözlep peyan, gül royum bollusuya, ey eftali enbiya didarına muştağım. Dergahine dadın var, arşta koyun adın var, kalva koyun odun var didarına muştağım. Başa çektim ışık meyin, sonra puç bildim teyin, ey Hatamin Nebiyin didarına muştağım. Men şun hem düğün bile, Cebrail emin bile, asmanı zemin bile didarına muştağım. Amin. Şun yani. Sağ olasın. Şutaydı yine bir Halipa. Qoş okadını eleyen qoşun, okame sonra vadaltsak, böyle qoşka verecek vaktini, okan, ustad arkayın. Mediyede haberdir. Men bir nime qoşqama qayın yanki filosof diyen. Bolya. Bir edid ruh için yerden qoşup men qoğulen qoşqama. Edid ruh için yerden qoşup ya. Edid ruh için yerden qoşup. Ey edid ruh gel yanıma, gel ey nätan şekil. Sana şol garaş biyorşum gamlı körün başına. Yollaşmana odumdan miras kalım soğuk kül hem şeytanın külügat aylanıp yordaşımda. Sen kim? Qaranqı gecede dengde düşün salmın, ya zavun çöller çire hazan negip solonmun, ya dağın qoğundan qaçıp qaydan şemalmın, ya birin garip kapıdan pena sorap gelenmin. Men bilmedim. Dağlardan, deryalardan geçip zut. Akşam çağı bu yerlere ulaşıp aman esen, ol İbrahim Halili yakma iflenen Nemrut, ağdı bilen sudaşan qarlı qaç olayma sen. Şahir çün, şahtlık nere şoğun nere atlınma. Bir yürek yangınıdır şığır diyenin haki, şeyler naqıstan sediya pani menin üstümde, görmesen gözün oyurlar seyretmek güdak ki. Hoş gelipsin evi ruh, aman var gelen yerine, gamlı kölün başına atıp ağır mehnedin, hadır uyku gelip girer menin qara gözlerime, yine şey tamam olur, senin bile seyretmedim. Bir few hakkında oşlarıma kapberayn mi? Tamam, hadırdır. Birden men sana yeterin burgun. Da few hakkında da peygamberimiz hakkında akliyetinne. Aşıp tomus güydü qışı bahari, men sana yeterin burgun. Qartırap gömsedi alem cahani, men sana yeterin burgun. Yıllar qarraqsa da göğünüm yıkıp, taçım çuwaq bolup qalsam da çöküp, ellerim hasalı, billerim bükük, men sana yeterin burgun. Ömürlük qaların, diňe sen bile, ya şapak, yaşanna ya da daň bile, sabr vara, anacanım şoň bile, men sana yeterin burgun. Men yeterin, ýadgarsaň da, kowsaň da, gaşyň çıtyp gülüdüň soň da, görmäýin hiç bar git diýip kowsaň da, men sana yeterin burgun. Ak melekler, daşlarym gawanyna, ışık köşeşip gustolarym sawanna, belki Remezanna, belki Şawanna, men sana yeterin burgun.
nesip etse. Bu günlerden badalyp ol jennetin şarabından dadaly, eliň köwser suw, içi köwser suwun eliň badaly. Men sana yeterin bir gün. Şonda başga dünýä bile baş goşup, bu ykbaldan ömür wagt daşlaşyp, ýyly gün ýakty jahandan hoşlaşyp, men sana yeterin bir gün. Da. Men bir gene bir goşulum beri eýýar diýä. Klassik hawa eýýar. Yorum. Men bilmedim ne sebäpden doguldum eýýar. Sen döwranyňa kybapdym soguldum eýýar. Hat çykaryp elbukçadan, ilham alyp gül wagtjadan, ışık wagynda gülmekçidim koguldum eýýar. Magşugyň men, kalby owatlyň, sen nire owady datlyň, gysajyny telegatlyň oguldum eýýar. Sen gitdiň men galdym ýeke, tilim aýdar, subhaneke, şäreneki, edil haka, sygyndym eýýar. Sağ olun, bir çay çağırsın. Da. Tuvalama. Bollum boldayn ya. Yo, bolletme. Vakti ne çok pokasa olman. Şonça oyunu bir ardına çayçılar. Sonra olara geçelim. Ondan ekip bolsa yeni bir nokayındır. Garankı düşüpdür. Käkeleme tar. Yürek köşeşipdir öýkeleme ýar. Bilmedim neden vi. Gylsynne jan. Soňsuz gawançdan yüregimi jan. Men öň gökde ýörün. Erkana kuştum, ışığın yer doğrun dudağına düştüm. Ağladarsyň meni, gara kış geler, arman duymadan senden başkalar. O dalıp hol batan, mawy iňrikden men has beter, şygyra emrikdim. Sen kä daşarda ya, yanımda ýaly, dilim pışırdı ya. Häk sowaly, garanky düşüpdir, kesilip nama, yürek köşeşipdir. Sebäbinem. Da. Sağ olsun. Bu men okamadım, koşulam okatdım seni kuvanç. Qowda okamary nemede sungat halkynky. Ha, haqiqat. Halk edilet şondan dinlemeli. Şahyryny, bagşysyny bir sunuwadyn gatgowy diýen halkda, gadarlap bilýän halk, gadarlap bilýän halk bilen haýsyny gurlasaň, ýa boş bilen utlap durup, utla berýär bular, aýdym berýär bular. Gadal çek berýär, Balkan tarapy gitseň, gadal çekmeden de wapşeýini nemeden oklar, garrysy ýaşaýanmekçi. Kynaken otata da bir gitdim bir gerek. Aha. Ondan otaň düzgün başga sıra, ken bir hazar bolmuşa Krasnodar'dan bu gapdalyny aktrisamyz Gülşat Beňdeba diýip bir aktrisamyz bardyr. Şoň ýurdusynyň toýuna gitdim. Ha. Onun düýünler başga kene. Taýýagy berkä ýaly däldiň. Yo, bir näçe söz berýän gerek. Başgadan boşulmalar, şoň başga çağalary, onun şo ýaşlaryň ýanyna barýança gadal çekip, ýene-de şolar ýaly bir ol saat bilen barýan ekenler. Doğru. Şondan şu taýmen toýa çağırmady, bulaşdyrdy meýdia şu toý. Ha. Indi ilkinji kitabyny näçinji ýyl çykdy? Haýsy kitabyny bir atlandyryp bilersiň? İlkinji kitabym, ilkinjiler men başga kitabym ýok, ondan çykmady men kitabym. Ha. Meme 92-nji ýylda. 92-nji ýylda talibatym çykdy. O denan. Şeýtip duran kadr suratmy. Bir duglamaz hädifim nemesi. Hudojnik bar. Ha, o. Şol içindäki suratlarym şonky. Şeýlemi? Ha, şoň içindäki nemede şonky. O kitapba menne. Bamy, ha. Ha. Bolsa maňa artykmaz, maňa da bersen mende ýok. Ýokmy? Bir bar mende, olam on dokup koyup durlar tebe, olam gitse gitdi ya tebe. Ýok iş. Aslında 50.000 eksemplaryny çykdy şu kitap. 50.000 tanely çykdy. Şu ýylyň şu Albert Palyakovski diýip bir ýewrey ýazgysy neme bardy, şonu Türkmenistanda şonu men kitabym birinji ýer aldy. Köp satylan kitap da. Köp satylan. Olam o pul çalşdy bilýän. Onuň Gurbandyr Rasim Gowy şahyr oglan bar. Gurbandyr orar. Ýeme diýär, men ol gowatnaşan menem ondan. Gowy şahyr. Ha, näme diýär? Ýaş şahyr garrym oldum demeli, öňe tarşdy. Öňe bilen ýazgyna bakym. Ya, gowy şahyr. Häsiýeti boýunça da şahyr ol. Bu eserlerim gaty gowy şu wagtky şahyrlaryň içinden öňüne geçýän adam ýok şu. Bu dihin şahyr. Men onu az biraz işlemadi de biraz ýazyp otursam ýa-da kän okuýar, kän ýa gowratlar ýa-da. Az ýa-da ýöne udy ýa-da. Gowy şahyr ýöne.
şahirçiliği düşmanım ne atak bilme diýen şahirlerden şu. Kur'an'da duras. Özüm Kur'an'da bir häsiýet bar eken halipa. Benim sonra waragan men häsiýetim sonra waragan men köpület janna barýan bir halipamy Batyr Şarypyň üstüne tanıştyrdy. Ta ordan janda ordan. Şu hemme şahiram goşgyny okap bilýär. Ben hayran aldım. Orsça okya olun, hem gabakça okar, özbekçe okar, okar olun. Yo o arada gururum yok. Ýöne mesal üçin şu Türkmen şahirlamadyň egin nesleriniň hem goşgylaryny ýatdan bilýär. Ýene bir zat täze şahir hukman goşgy köp ýatdan bilmeli. Goşgy ýatdan bilmeseň bolany. Sowat sebäp sowat diýip bir zat bar, sowatlyk. Ýöne şahir bolup köre şahir bolmak, köre da gelişmedi on bilemok. Köp goşgy ýatdan bilmeseň bolmaýar. Körde hinler. Wehin bolsaňam sen köp goşgy ýatdan bilmeli. Bilmeli bol ýa. Yok, man bilmeli. Mene baba şey diýär. Men niýe ýatlamalarna mene baba. Men diýär. Mervden nemeden meneden merve bar ýakak diýär. Araplaryň jahiliýet döwrüne, jahiliýet döwründen islamdan öňkü döwrde ýalylan goşgylaryň 30 000 beýt ýatdan bilýärdi diýär. 30 000 beýt ýatdan bilýär. Öýdimi 60 000 bol eka beýt iksetr bolýar-da. Eka köpelden 60 000 beýt bolýar. Diýip ýat tutmasaň bolany. Yok man ýat tutmaly. Ýat tutmaly. Aty aýratyn haýt şahirler üstüp okuýaňy. Men bar nowat guly. Nowat Recep Gurban Nurdiýan Ataman Atabaýew, Ahmet Gurban Nepes hemme gowran şahirler okuýan ýatdan bilýän. Edil dünýäň bolunlar okap berdim da öýde oşuň okap men kiminkini aýdyň okap bereň diýen. Haýsy şaýyryň okap bereň diýen. Men gowran goşgym ýat tutýan. Kiminki de maňa after gydyklary men şu gowran eser gowran men şonu ýat tutýan. Heýäbi goşgy bilen aýtsaň hem bu talepleri de ýetireňde ýöne gowru sözün palaw bolan, ýöne gowru söz aýdan bolan goşgy bilen delilden aýtsaň täsirli bolýar. Aşwat ýaş şahirlerden haýtlaryň goşgyny okuýan. Şu ýaş şahirlerden bar. Şolar öz pikiriňi aýtsaň, öz pikiriňi. Mesal üçin şolar näden eserini birlikde siz garaýsyňyz. Ýa, mesal üçin meni gowran şahirlerim Seyit Murat Geldiýew. Seyit Murat'ın özüniň poçerki we özüniň nemesi bar. Mukam Muhanow diýip ol belki tanıyan nädin biziň talim ýaş oglan. Şeýlemi? Gatgow goşgylar bar. Men gatgow diýen wagtym diýmek şo gowdur. Elbetde men şu jogap alatym bilýär. Men ol mesal üçin hemme kişi gow diýip bolan okşoň üçin Seyit Murat, Kaka Murat Recep o şahir. Men Kaka Murat okuýar. O şahir o. Kennel bular ýöne. Demede ýöne dörjükler bilen nemesden okasaň ýa-ni Mukam Muhanow neme. Bir doktordy kil bolanlar oturan ýöne gow kämil goşgylar bar. Atwa. Diýmek onu şagaryat dowam edýärdi. Dowam edýär. Atwa. Indi ustad siziň karierýaňyzdy, dörjülüňizde, şagaryatynızda kemsizlenen ýeriňiz bar. Sen kemsiz dilmedik ýeriňiz barmy diýip soradan? Yo, mesal üçin ýani nähilek şunyňdan goşgy bolmy, bunyň bir sapetsek gel, ýok, bundan goşgy bolmaz, bar üýtgöt, o taýyny ýarat diýip şolar ýarak bir gowuna degilen ýa-da şoşyn okama, şoşyn aman ýeňil boldy ýa bir artykmas sözleri bar diýip, bu maşan ýarak bolmaz. Kän diýerler onu, kän diýilýär. Şo diýilmese bolan okşa diýilse gowşol. Bizi o güjüklüňe dalaýar. Biz şonu ýalak bolduk da. Şoň üçin şo kämil etenler dördiýär. Şunun bir de hiç bilmeden hiç haçanam sen şu bolayıptır diýilmedi bir de. Diýilen ok. Hiç haçanam diýilen ok şunu bu. Nähil kabul edýäňiz şonu? Men şonu elbet kabul edem ok şonu. Şol adamdan göwneden ok. Edem ok, eger. Hiç göwnedem. Men näme üçin şolara berdim? Halipasy. Berenmiň sebebi men az gynanlar ýandadım. Ýaş şahirlere men bir pikirimi aýtdym, şunu ýazyp bana temalar ýazyp beriň diýenler. Bolun onu ýazyp ura diýär men näçe şahirlere men ýetdim. Ýazyp ura diýär we men pikirimi aýtdym. Şu taýmaňa şeýlerek, bu taýmaňa gerek, şu taýmaňa şu temany berdim size. Ene şu temany berdim. Bana bu temany gerek gelýänleri mysal üçin o men burada sahna goýmaly ýa-bir böyle olarak kino etmeli ýa bir folklor goýmaly. Men kim daamydyňa dörjülük bilen. Bunun üçin
men azat deyip bilen oklar. Yönü sözünün sonunda saravna şonu men aydanymı halamatlarını bellak geçerler de. Ol gowy häsiýetli. Men gynanýan şoňa. Ja, on kän belli etýärler. Hemişe dogry edipdiler. Şo etmede bolmaýardy. Bolan okşaýt. Birleşmeler kän evet birleşmeler köp bolýar. Bir gatnaýar. Indi gaýdyp gelmerini gaýtýan. Indi gaýdyp gelmeýän şulara ödüňi näme diýsen ödüňi näme diýen söwüni gaýtýar. Soň ýene barýar. Ýene barýar oşo. İnşallardan gelen almalılar. Ya tanqid bolmaz, ösüş bolmaýar. Paý dörejlikde. Yok ben özüň adam aýbyny öz bilmeýär. Onun için kamilleşmek için bir kadardan kabul etseňem etmeseňem. Edibem bilersiň etmänimi. Ýöne häzirki bizim şahira diýjekler goşguçylarymyň datlamagyny. Yaşlar. Meniň dörejligim diýip durlar, men goşgym diýerler da. Halk bilýär da, şahir mi diýämi. Onun için özüne goňetçilik diýen adam gerekdir ýöne şoň angasyna dogry göz ýetirenden soň şu adamlaryň hakykatdan kamilligini bilenden soň onu gurulmasaň bolýar. Düşündüm. Sizin dinleyijileriniz sizin geçen ýoluňyzdy nämen öwrenip biler? Dörejiliňizden ýa-da eserleriňizden üstü bilen men dinleýiji höküminde nämen nämen esas öwrenip biler? Dinleýiji ýokmy? Men okuçylar dinleýijiňiz. Mysal üçin kysmata gaýly öwrenip bilerler. Men goşgularym okasalar, mysal üçin men dinleseler, meselem kysmata gaýlyk ýa ulatda. Şonu bolmanda şonu öwrenip bilerler. Sebäbi maňa sen çykşadan o gynanýan, men şoň ýalat näme diýerler de, hiç şil gynanmak men. Mysal üçin sen özüň duşlaryny halk ýazyjy boldy, bayrag aldylar, näme etdiler, sen hiç zat ýazan o galyň zat diýerler. Sen şoň üçin gyn, men hiç men şonu düşünip bilemek da şolara. Men şoň maňa şo hiç täsir eden ok men. Özüňiz isläňiz ok. Men islam ok diýen maňa. Islam ok men isledem men. Hem bir adam ederim. Eger men isledem halk ýazjam bolar. Isleňde ora ýazýan. Men diýjek bolýanym demede şonu şo bolmaly. Şoň üçin men kysmatymda şo bardyr. Takdirden çykyp gitmek ýok. Asıl men kiçiligimden, ýaşlygymdan men kendir şöhrat şany gowurmaýardym dogry. Men kendir tanalmaklygy adam telewizora çykşadym gelmeýärdim. Ýöne ejem bilen kakam şolary begendirmek üçin çykýardym da. Çykadym gelmek afiýetine. Ýöne şolary begendirmek hatyryna çykýardym. Şolary begenýär, gydym goşuk hodi, gydym bayrag aldy şeýle begenýärler. Şolary begendirmek maksady bilen çykşa diýelim afiýetine. Hiç hasanam bir şan şöhrat. Onu soň Hudaýym şan şöhratyny özüme ýetik. Onşan halkyň berýän bahat iň uly bayrag, iň uly at. Halkyň men goşgularym dinlemekligi. Halk gowurýar. Şoň üçin men öňüme oturjak ýa-da adam etjekkä. Biziň halkymyň özü bilýär, görýär kim şahir, kim o zatlar ölçülmeýär-de, poeziýany näme bilen ölçek bolmaýar, ýanky zatlarla ölçülmeli däl, ýalňyş diýip apaýat. Yani şoň üçin şundan şeýlek mysal üçin siziň dinleýijileriniz näme garaşmaly? Menden. Hawa sizden nähil temadan eserlere diýseme kelke gaýtdygym bar. Endi men mysal üçin siziň geçen ýoluňyzdan men dinleýiji höküminde, ähir dinleýiji höküminde nämen öwrenmeli diýdim-a? Indi bundan beýläňem şonu öwrenmelimi az kararýaňyzdy başga sarak şeýletleri, başga sarak temalara girden örtüňizde. Tema ütgemes. Tema ütgemes. Tema ütgemes, tema ütgemes. Temany ütgetmek bilemem. Her hil tema diýip bolurum ýöne. Mysal üçin şoňa men öz garaýşym başy mysal üçin şuduryny sen aňy tarapyny görýän, men bäri tarapyny görýän. Bilmedim de onşan men. Sizden bäriňiz görmek berurdan. Berurum ben şoň üçin indiden soň şeýle giderim komediýen men. Ýok şeýle gitmäň, indiden soň ýaşaýsy. Nähip bolsa men pikir etjimçe halk sizden köpde garaşýar. Nähip bolsa. Duýguly temalar. Duýguly temalar hökmä. Dünýä temalary men düşünjüm. Indi
Şu bir çözülmeyen mesele var men şuýdymda. Şonu düzelt pikiriňizi aýdaýyn. Misal üçin köp şahyrlary bir zat ýüz tutýan, misal üçin ýöne medil maňa o jogap bilen jogaplananoklar. Maňa jogaplananoklar. Men bir zat haýyş edýän şuňal temadan planlat gerek. Men şu şahyrlaryň içine aýdyp biljek, tawarsyň meni hakykatan tarapdarymy. Men Gülşen Hanıma bilen kän zatlar etdik. Kakımrat Rezaunlar goşgularyny bir näçe hal aýdymlar, kompozisiýalar, ýurdumyzda dögülmüzi wasp edýän eserler kän zat etdik. Edýämer şu adam Gülşen bilen Kakımrat bilen ýani ýaş şahyrymyz gowy şahyr men öz pikirdeşim. Misal üçin Kerim Hallyba. Men bir näçe işleri halka ödürledik. Ondan başga da ýaş şahyrlar bar. Eýlek şahyrlardan ýaş şahyrlar ýa-da diýdiňiz-de. Men bu diýen gurrunum ýa-da 3 tane degsil tema däler. Olara degsiller. Başga şahyrlar ýüz tutýan bolýan, indi şu pikir dogrymy ýa dogry dämi? Ýöne bu aýdýanlar ýa-da adyna galak geçenden me degsiller däler. Şuňkly. Şu planda tema berýän ýa-da ýazýan bolýan. Agam tölew plan zamanatdyrdy. Näetdi? Allah şaýatdyr. Bah. Ýöne ýa-da 3 täller, Halipa 3 tä. Ömrü dokuzun 3 tane merkez iş yaşamıyor. Şu adam işte 3 tane deksin tema da. Ýöne başga ýa şahyrlar bular ilkili näme diýýär men şunu aýtyp geçeýin. Aýday. Ýüregimde çödüren akşam. İlkili goşulan ura diýýärler internet platformama. Ya wastamma linkime tapady. Ura diýýärler, agam okak göräý diýýärler. Onu okak görýän pikiriň ýazýan. Men öz ýüregimiň täsirlerini zadym. Aýdarna dogry däme. Ondan şuňaldyrak tema gerek. Şulaglaryň özüne bir şuňal temany haýyş edip göreýin. Salam gün ýazyp goýberýän. Onu maň şuňaldyrak tema gerek, şeýlerak zat gerek diýip däwir. Agam awa näçe bentden gerek. Plan sobat awa men şuňallah diýjek bolýan şu eserim üstü bilen diýen var. Agam төлöwşüň plan sobat bolýanlar diýär. Bah. Şoňa näil garaýagan Halipa. Ay onlar näme zakaznoy şahyrlar diýen diýmeseň olar biz. Türkmençe näil bol näme diýjek bolýan näme şu isleýänçe ýa-da näme bolaýmasa. Meniň özüm taýdan meniň misal üçin men mollum şeýler. Biz öz ata-watanymyz garaşdyk bagy bir tarap Türkmenistan döwletimiziň bayramçylyklaryna her bir bayramçylyklaryna, ýarşlaryna, mysal üçin talip ödeli, gerçeklik, goçygyt, magtumlaryna Türkmen universiteti bolsa, men öňüne aýtmaýyn, biziň universitetimiz hemişe hemme ýerde birinji baş baýrak almaly sebäbi biziňkiler rahmet çekýär. Şoň mysal üçin tekstini bir gurnoýjylar bar, tekstini şählasan bolum, şuň ýaly bolmaly, şuň ýaly wat bedilmeli şu taýda şu bolmaly baňa olur bir nemesini şu temasını okulaýardyk. Şoň esasyny men özüm şonu ýazýan, ondan soň şunu ýanky taliplerini işläp başlaýar biz. Şondan in gowy eserim nemet özüňi bilýär, medeniyetde geçýär köp universitet bir näçe käbir fakultetden taýyna gaýtdym restauran höküminde. Biziň sebäbi universitetiň magtumlaryň Türk universiteti Hudaýa şükür hemme ýerde alym bilim mabatda da birinji bolýar, ýanky döwlet şäherlerini gurnamakda, gatnaşmakda biziň taliplerimiz, biziň muallimlerimiz rahmet çekýärler. Men özüm şoň içinde ýanky talip ödeli, gerçeklik, goçygyt biz aňyraş iň soňkysyndan men bütün barlarym goýup ýazýana. Ýazýar, onu men ýazanymam peýdasy ýok. Soň biziň onu men isimden getir edýänler bar. Ýok şahmasanman bu bolmady. Bu mun aýyr, bu başgarak hilek edip berelim. Bunu täzeden 2-3 kere işleýär onu. Onu sen biziň öz wezipemiz, öz nemämiz dipasaýa edýän borcumuz biziň watanymyz wasbetmek. Watanymyzda döwürde solmaly goşmaly. Oňa sen gaýta begenmeli, sen näme üçin onu ýalamyr wagt bolýam, onu hemme zady o söwda urup goýsaň bolmada, poeziýany gaty bir ýere çalmak bolýar. Haýran ararsan Halipa. Men geňalýan. Awa ýanky mesal üçin Kakymrat Rejep Gülşen Hanım, Kerim Haly bular degişler ömürleri uzak boldy. Gatykän zat etdik. Şu adam işleşip berdi. Temany okuyan ömürleri uzak boldy. Oňa da ýönemer içiňden näme diýerler desen Halipa ýaş şahyrlar degişler mesal. İlk saňa goşurat diýerler. Onu sen okaňa aşany näme ýaman ulumsa keniň aýagam. Näme namysy diýýän okumany gapdaljygyndan nemesem etdik bular.
Nägil güller yani aýtsaňjy gibi yetişem okudum o şeýle nägil eken meni gönüme dogrymaýdy pikirmaýdy şeýlerak bellikden aýtsaň her kise de gelýär bellikden aýtsaň aýsene eksan kinoçylaryň özüňe näme sen bir kandidat mawukturny diýäňmi näme belliklere awa bir serezdir diýäňmi diýmezler. İlçilikde ilçilik ýöne halipajan ilçilik dogry ýöne bir şolary ilçilik diýip gözden ýumsak bolanok. Doğru. Şoň üçin bu biziň hemmämiň işimiz. Bu watany wasp etmek şoň artykmaçlyklaryny, arkadaly gahryman serdarymyň edýän beýik işlerini şonu bir halka ýetirmek, şonu bir wasp etmek biziň esas etmeli işimiz. Şol biziň şonu halka düşündirmeli, aýtmaly, diýmeli. Şoň ýaly ýurt barmy, Türkmenistan ýaly ýurt barmy diýen men bar dogry maýdan şaýdan men bagyşladymlar, o men dinleýän, daşaýurt işleýän doganlarymyz zatlamyz men bu näme geçdim. Men var bir şeyle bilemok vatanım gaty eýwerýän men hiç gezmäne istem giderin emma Türkmen men şaýda näme bolsam baňa şu öz ýurdum öz watanymda. Şoň üçin hiç şu zatlaryň tarapynda däl men dogry maýdan. Watan hakkında başa. Sen meniň öz watanymsyň. Aha. Enim deýgeren gujagyn sen meniň öz watanymsyň. Dünýä inen sallançagym sen meniň öz watanymsyň. Seher yol söküp şadiyan, sıykalık atar padıman, vasfını yadaman, sen meniň öz watanymsyň. Diýme maňa joşýan neden, sensiň meni şahir eden, seni goýup nirak gidem, sen meniň öz watanymsyň. Sogulmaz sapal çağın, eziz maňa düzüň dağın, meňdeş ýok ýeketägim, sen meniň öz watanymsyň. Umma gitdi gaýgy gussam, sanadyr aydymym kıssam, Atamekan, Türkmenistan, sen meniň öz watanymsyň. Ýene bir goşuk gaýnar watan hakynda. Belki bu yerlere gelmerin gaýdyp, belki men bu ýerde näde etmen ýara, belki görmenini tolkuny göýdük, ak deňiziň topurşyn kenara. Asmanyna galgyýa bulutdan perde, ýalňyz palma gussa çekýär süllerip, biwaş simler uglaşanok bu ýerde, ýa eşdemok, hüngülüsün tilleriň. Men öň akmaýanyň süýdüni emip, düşler içire gümra bolup galypdym, ukudan oýannym, ýollarym gömük, bir taňry tarapym açyk galypdyr. Hopukyan bir hili säme ýaserim, öz ilime sary şaýym tutýan, gidýän muny aman galyň janlarym, ýöne bizi dogalarda unutmaň. Ertir akşam özüni unutup kenara, däldirer ak deňiz tolkuny göýdük. Belki men bu ýerde näde etmen ýara, belki bu ýerlere gelmer gaýdyp. Watan, watan in goýna bir goşgy şonu bakaýyn şoň. Halipajan, okudana wak, men ýadamy okdamasalar ýadam ýa. Sana ay asmandan şöhretin tutar. Sıylar garagyşyň atan mehnedin. Her näçe söýsem de sen hakda watan bolmaz meniň badygy wazygetim. Edid watan, sen men üçin ýeketäk. El yetmez, gaýa hem soň ýok çeşme, söýýän, ýöne gyýgyrmaga güýjüm ýok, öwmäge de söz tapamak başla. Dünýä inip, sana düşdi gözlerim. Yeni senne yere birin ýanymy, bussam meniň elwan ýen düzleriň, ýaşyl bossanlaryň ally janym ýok. Ýa ülkeler çekmedi keşdim. Ya bihuş etmedi biýgäne güller. Meniň sen hakdaky aýdymym eşdip saýramadan jydaçy bilbiller sana. Ay asmandan şöhretin tutar. Sylar garagyşyň atan mehnedin. Her näçe söýsemdi sen hakda watan bolmaz meniň badygy wazygetim. Emre qurdan. Men çağlygymda bir könükçü toplayan daýdyk men goşgym bar. Aha. Neme bir tahira elýärdi. Könükçü toplaýatda şonu şu goşgyn bir ýaşlykdan ýatlama hökmünde galypdyr. Ýa-da şonu gap berýär. Her şenwede garaşardym ýoluňa. Gelerdiň de sypalarmy taşlarym. Tüýdük sakkyç ýüdi galyp deregine çalşardym toplan gurjak goşlarym. Arabadan uzat diýip eliňi horja barmaklarym ýüdük takardyň. Begenjimden ýüdügimi görkezip oňşulardan buşlygyp çykardym. Kägeleňde howaň ýüdük gamaşyp, üstüňe ezerdi gyýkýan jalalar, gyýgyrardyň
köne küşülük getirin, tüydük çeňe alyň bağlalar, diýerdinde öz ýoluňa giderdin, süýji arzuň batyryp süýt kölüne gelmediňde geljek diýip giden soň her şemede kän garaşdym ýoluňa. Şat kam sen nalyma, galip ýarym, men başga älim, seýlegip ýarym. Köňül bermen herdem, şeraba meýe, ýeňles aýallardan özüň aýa. Can mehmanlar tenne, gynama artyk, men ýüregim seni ýüzümde örtük. Belki dolanırın, daňlar atanna, ýa-da oğtularyň seti ýatanna. Geldigimdir bilseň, säm edip seriň, ağlap duran bolsa penjireleriň. Bitirdi emrini, kalwaçmem syh, arzuwlar ömrüni kületdim mırryh. Ağlawam gülübem, eýleme beni, arzuwum bolubam, ýaşama inni. Şat kam sen nalyma, galip ýarym, men başga älim, seýlegip ýarym. Halipa, aydın bolan eserlerine var mı? Men goşulurym esasan Türkmenistan halk artisti Maral Durduýewa. Köp goşulum aýdym men Mehribanym, men goşulumdur Mehribanym. Gara terjemesini ondan soň Nur Hudaýguliýew. Men goşulum aman aýdy. Nur Hudaýguliýew nemeni aýtdy. Kwalsaň arzum bar, arzum imkan etme. Aýan toýda da kän okady. Her näber gidar etme. Şonu okuyan Aman Kadir aýtdy. Onuň täşini Tölegenow. Gara aýdýalar oňundur. Kwalsaň arzum. Onu köp kişi aýdýar onu. Barını soğuştururdu, oran toya çıkılyattı. Hakiki. Inni aydasını veriyen koşuyumuz var mı? Okap beretini veriyen koşuyumuz. Okap beretini. Bak koş, soğuşunu okuman kaldım da değil mi? Armağanını almam ben gitmişimden. Böyle, menin var ya, hemme kişi nemetti. Yani ece hakkında koşukluk şeyler mi? Ha. Kakalarımdan nemetmedin, öykülemedin. Böyle kakalar hakkında, bütün kakalar hakkında. Yor onunla. Men kakam, pakin Allah rahmet etsin, 57 yaşında yoğul, şonuna bir qarradım, kaniyet inni ödümden, şon yaşayın, qarrım däleken niyasa. Men poeziyamı yeketek muştaklarım bilirdi. Peder sensizlik ne yaman, renk solgun al şapan, dur yağlı penceň hemem çüýdi naslan telperin. Sen haqda yazman bilmerin. Çünkü edisin evelden barkan, bartlydy gündürüm durmuş şeyler hedildi. Ovamyň belin pesinne, sen ýollaryň işagatnan, ekskavatoryň sesinden itlerim gorkurdy hatda. Sen minni dargsak däldin, hiç zada yakmadın jany, ägmersiň püňe däller sogalsyn yalan dünýäni. Ýollara çykardın ýerden, saýlap wehmedin agyryny, ýa-da uluň habar berdi jowzada şorlan ýagyryny. Seniň üçin gussodaşdy, giýiňdi dünýä, giýiňdi asman. Özgünümden göğünüm hoşdy, şikayet etmezdim asla. Ýatlamalar bagrat şemen, şol batyşy al şapaň, dur ýağly penceň hemem, çüýdi naslan telpem. Kakalarymyza Allah ýaşaýanlara saglyk bersin. Gidenlere de Allah rahmet eylesin. Amin. Inni, siz Şahriwastan gelme medwa hükmünü men size bir etse haýysym, şonu bir ýaş gynlanmada, ýaş gelinlenmede, soňky dowr aýratynam ýaşlar durmuşy oýunjak da görenoklar. Doğru. Men gynlanýan tema salt tanışýarlar. Doğru. Salt toýa diýerler. Bilýärmi? Doğru. Saltama ýerşýärler. Salta meselem çöýärler. Siz Mehriban eni hökmünü Ustad Şahir hökmünü bir şulara näme maslahat berýär? Bir şunu gowy terbiýetçilik maksady bilen aýtmaly ýaşlamda. Bizim şahalamda ýetişdi. Şaha terbiýeti gaty kyn meselede. Bizim esas bir ör goýuny galan iň ulu meselelerinden biri häzir bilýän bir internet ally başyny gitdi. Bu taýda da ýok zat ýok. Bir en atalaryň üstüne kän neme düşýär, şaýda kän bir wezipe düşýär. Bular bara nemede gözükçükde saklamaly.
Düşünýärmi? Men hemişe de aýtýan erkinlik diýen zat gowdat däldir diýen. Hiç gowdat däl. Ata-babalarymyzam Oglana da gıýdy. hiç kime de hatta bize de erkinlik gowdat däl şol. Şo dünýäde menden erkin adam ýok, şol wagtyň özünde de menim erkinler sebäbi meňe çağlamyň borjum bar. Men o isleýän ýerime men hiç kimden soranok diýip, meni hiç kim hatagat bermediler. Giden ýere gidetmeýler gidip ýörsem, geletim geldim wagty gelip ýörsem bolmada. Şoň üçin çağalary gaty gözçülükde saklamaly. Sebäbi teorik nemetdi de teorik oýlum bilýäňiz gaty şuňat men gat begen ýane gahmanlar arkadaşlar serdarmydam şeýle bir millilik üns berýärler. Öň men bilýän nemede 2000-nji ýyllaryň başynda gyýdylar bar, o talipler zatlar soňa waka o nemegi gyýdka koýnagy başladylar bilýänmi? Soň hakykatdan şo onan marsyň şonu ýa futbol kolma nemeli gelip başladylar okuwa. Ve şoňa öňüne geçilmese bolmady. Häzir töwelemese hemme gyzyl gülälek ýa-Allah şeýle bir gördüňçe gurun açılýar da şol öz milli tahyamy, milli köýnegimiz bir türkmeniň mirätereden eýam türkmen gyzylyň görnüp durda. Milliligi bar. Milliligi bar. Şoň üçin en atalarym taýda ta nemelerden öňünçe gonşan en atalary bilip ýetýär çağalary hökman bir kontrolda saklamaly, güýçli gödökçülükde saklamaly, aýtmaly, diýmeli sebäbi. Ýöne bir irwetsady köp meň nemedikler gelýär. Ha, ýekden ýaşlar. Meň zähtler gelýär-de. Şoň üçin wara bir özlerine de Allah insap bersin, topik bersin diýmeden käbir çağalary nime edip bolanokda, bir täsir edip bolanok. Aýdyp diýem täsir edip bolmaýan. Şoň üçin ýanky näçe kontrolly güýçlendirseň, näçe gödökçülügi güýçlendirseň, şonça da o tertipdigini baýyrdy hemme adam bar. Etap tertipdigini gerek. Başgalada tekizden nime etmellermi? Ondan gelmelerle böyle boluşu. Hemme zat gyz diýe oglun tapar diýer. Biz var jahil wagtymyň ondan soň öýe saranok kakym. Hawa, talmallar dogry etdiler. Onu sen gelýärdi. Hawa, o dogry etdiler şonu etmeli şonu. Etme. Sebäbi häzir o neme telefon giýji 2-3 ýaşynda telefon oýnap otur bular. Bular neme etmeden bolanokda. Seretmen ellerinden almasaň, gyýkylyk etmeden ýigrenji görmeden garap teretmeli, terbiye meselesi hemmemiň meselemiz. Hemmemiň terbiye meselesi ýöne gözüýmol mesele däp mesele. Gaty kyn mesele. Indi Şährwastan Gelmamed we hökümini däle Şährwastan eni hökümini öz çağalaňda bir söz bilen näme aýdyp giderdiňiz. Aýdyp giderdiňiz şu adam aýdyp bilýärmi da ne? Men wara şu öwdi esaslardan çağalaňda. Men wara o näli sen men çağalamyň termin hökmany suratda men bulary Hudaý tanıtýan men. Hudaý peýgamber tanamadykda çağadan näme garaşdan garaşýan men. Şoň üçin men öýdäki çağala ekiller öýdä onu taly iň köp berýän soram namaz okudum diýen soram köp berýän. Men öý gişsat geldim de öýden. Ýok diýseler ondan ýatlar durýan mykany. Iň köp gaýtan sebäbi Allah'a kulluk etmeli birinci, Allah'ına kulluk etmeyen çağı, vatanına da kulluk etmeyen, iştahına da kulluk etmeyen. Şoň üçin Hudaý tanımaly, tanımaklarını. Men birinci nemem şol. Men birinci kırmızı çizgilerim, diğer Türkler, men kırılçıdığım şol. Hudaý tanısa, sana o çağa sana hiç hıyanat etmeyen, sana vatanını söýýär, enatasını söýýär, doğun gardaşyny söýýär. Bular var, tapsam adam söýmen var, ýa-da şu ýaşlar o. Mihman gelýär diýen ýyldyr kurşurdyş bara. Seredip göräý. Şoň üçin ýaşlar, şoň üçin mihman söýýär bilen ata-babalarymyz. Hökman. Mihman söýýärligi, man türkmençiligi bermeli, bulara öwretmeli. Özüň bolmasaň, özüň gorkanmasaň, bunu etmeýärler. Talap edip bolmaýar olar bu gonçolorda. Talap edip bolmaýar, öz etmeýärler ne talap edjekden çağaňda. Gaty dogry. Indi soň sorum, Haripa. Sonra bilen tanışan bolmagy mümkin. Gepleşdim. Bir näçe gören bolsaňyz, dogry gören bolsaňyz bar. Peltepe soraw, durmuş temasyndan ne derejeli dinç bereli. Az wagt gün 5 minutlyk. Ýöne opsy dinç bermeli dogam etdim soň. Boldy. Hawa. Siz men öz pikir etişimçe häzir aýdaly bir öz derejlikden, şahyriýetden, indi teatr diline, sunwat diline aýdany bagazy bar dener.
Hava sannyňyz Hudaýa şükür dolu. Näçe iş etdiňiz, näçe işler etdiňiz, näçe eserler, goşgular, paýamalar ýazdyňyz. Siziň ýüküňiz ýetik. Allaha şükür derejek. Inni size şeýle sorab. Inha şu sütüni görýäňiz. Ene sütün şu. Ene şu sütünden siziň durmuşyňyz berdi. Çağçyklaryňyz bilen, agam bilen, başgalaryňyz bilen, çegileňiz, dostlarlaryňyz bilen. Şu dünýede bar adamlar bilen bir asuda watanymyzda ýaşap ýördiň. Allaha şükür. Hudaýa şükür. Arslan Perman geldi. Şahrbastan geldi Mahmedova. Siz ömrüňizi öz watanyňyzda, toprağınızda şygyryýetdiňiz bilen halar zähmet çekip özüňiz bagyş etdiňiz. Inni size men şu taýdan turk diýen, men ýerime şu taýda boş ýer mümkinçilikler diýär. Alp barjyn tuzurýar, şu taýda mümkinçilikler diýär. Size iň bolmany bir 2 sagatlyk sizden giden edilýän mehribanlygyňy az wagtlyk söhbetleşdik geçirmäne, gurrundaşdyk bolmany bir adam uğradyar ýarar. Siz şonu haýsy adamy iň ýakynlaňyzdan kim alardyňyz? Kim bilen söhbetleşdik bolardyňyz? Eger mümkinçilikler söylermi? Mümkinçilikler söyler. Elbette bir barın emir bilen bolar o zatlar. Geçem alardım. Käbägede. Kent horajak zatlanmada. Geçemde. Geçem alardım. Ejeňiz şu ýeten bir benentlikleriniz, şu ýeten sepkutlaryňyz görüp bildimi? Gördü. Köpüsini gördü hava. Gördü. Ejeňize näme şokap bererdiň ana otýar? Ejemi. Ejemi goşgulamyň köpüsini özüm bilýär da bahyarym. Haýsy goşguny bar ýa? Men mesela peygamberime de ýardım goşguly bakan dinlerdi. Ejem. Ýa okap bererdiňmi? Yok. Başga goşy. Başga men ya okumadym ekýän. Okap beräý. Okanam bir soň okansyn. Bugün senden hayır rahmet. Görmäne geldim ýanyňa. Derdim için dost Muhammed dermana geldim ýanyňa. Dağlar açtım. Beyik bolşumu görseň ne ayıp. Ayak yalan saçım ýaýyk diwana geldim ýanyňa. Görnice ýyllar tapmadym. Nefsiň atyny çapmadan gözledim hayır tapmadım. Ihsana geldim ýanyňa. Bolup dünýäň telwasy men. Hem şermenni, hem asy men, bagtsyzlaryň padşasy men, permany geldim ýanyňa. Owal dinlerdim sehnedey, men binamarlar söhbetin, ýol ýitirdim Ahmedim, hayrana geldim ýanyňa. Inni panyň tutan toyun, terk etdim meylisin meyin, sensiz bu jany nädeýin, gurbana geldim ýanyňa. Sana sağ olsun. Allah'tan mehriban käbäňiz baran mekan cennet bolsun. Amin. Allah'tan siz ýaly bir halka gerek bir mehriban gyýdy dünýä indirip mehriban enetmeginiň öňünde gatyr uly işlemeli. Allah'tan olsun etsin. Halipa näme gepleşke şunluk bilen soňlaýar. Ýadadan näler? Yo, gatyr uly. Bu näme halipa ýa-da başynda da bellek geçdim. Bir paýtagtynyň bir gödel ýerine ýerleşip çigirlim mebelli ýazgyda otyr magazyna ýürütene çigirlimiň agdy bir toparlary bizim mehmanlarymyzy boşga beren. Sizne näme maňa bilemok, ýöne ýürütse sowat. Tamam. Halipa şeýle-de ýürütse husna diýip mehriban zenanamyň bir eňdeş dukanlar bar. Şu Miriýede Paragatýetdäki Paragatýetde 2-nji gatynda 249-njy olan magazin dogrusu bulara biziň gepleşigimizi gowurtdurlar, duýgudaşyp bildirýärler. Şeýle diýsen mehmanlaryňyza biziň hem adymyzdan ýürütse sowat bolsun diýip olaram sowat uratdyrlar halipa. Hawa näme nesibeden bir toýda da
toyda tomurda geyersin. Mesip bolsa. Yönü men aydıptım halipa, bolor yalrak saat uğradığına deyiptim. Boya uzundur. Boya uzundur dedim ben, bolya dediler. Son için halipacan, nesibesten canına sağ olsun. Yine bir gedek sözümün sonunda sağ olsun aydiyan, bir çakılığım yıkman, sözüm yıkman, bor dedim. Yine bir ayretin adına sağ olsun aytsa. Alyo diyemde, salamu aleyküm diyemde, ben sesimden tanıdım. Tanıdım o. Şu duyguğumuz var eken, tüvelimi. O bolsa o gepleşilen görýän tüvelimi sizin hem bir Türkmen halkymyzyň ýaş o zihinlerini çıkarmakda, o öňkü bar bolan zihinlerini ýene-de şonu halka getirmekde, diňletmekde gaty uly işler edýän to Allah'tan janyňyz sag bolsun, görjüňiz bolsun. O biziň azat asuda vatanymyz var. Hiç bir zada dünýälere çalyşyp bolmajak ýurdumyz var. O biziň Hudaýa şükür gahrman arkadagymyz var. Arkadaly gahrman serdarymyz var Allaha şükür. Şularyň saýasynda o parahat asmanyň astynda bu azat vatanymyzda, parahat vatanymyzda, ýurdumyzda saglyk bilen ýaşamak, işlemek, döretmek, täze täzelikler tapmak, nesip etsin iň gowy günlerde, ýaş günlerde doşup duralýan saňa da silap, hormatlap çağıryn üçin minnetdarlyk bilýän saňa dörejilik aleminde ul üstünlikler arzu etýän. Sağ ol Alipa. Sana sağ ol. Ýa-da billah geçdiňde hakykatdan hormatly arkadaşym Halipa şähertlik mektebini açyp berdi bize. Şoňa esasan menem şu işeden halipalar, bir näçe işeden halipalar goý ýaşlanmadan bilsinler. Şu halipalar ömür döreden zatlaryna bir esaslansınlar, duýsunlar, bilsinler dip menem şu gepleşige ýürükdi öz gonjalyna toparyp bilen bilelikde başardymdan ýaz geçsek bolýan. Hemme oglanlar işledik durdular, sağ bolsunlar, janlar sağ bolsun. Hemme işin rowat bolsun. Iň gowy günlerde duşaryňyz bolsun. Halipa. Sen gapeňizde toý bolsun. Elbetde o adına da saýat bolýar. Ene mehribanlar geçilen ýoluň täze sanyny Zat Halipamyz meşhur şahyrymyz Şährwastan Gellimamedow bilen ýürütene çigildim mebel dukanyna ýaz getdik. Yeni bir gezek, yeni bir sany Halipa köp sag bolsun, maýda jan sag bolsun. Mundan beýlegem tutýan tutumly işleri, owadan tetirleri, galamny uzy ýitip bolmagyny arzu edýär. Şeýle ajaýyp döwür bagşadan edip arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsun maýda. Mundan beýlegem tutumly işler elmedama rawaşlyklardan wetlensin. Siz esasat mehriban dinleyijiler, tomoşaçylar, siz isleýän mehmanlaryňyzy, halipalaryňyzy mümkin bolsa aşagynyň ýazyn teşwigiňizi ýazyn. Şurada bir zat belläp geçipdi. Bir ýaşrak sunuw işgärlerim ýazýan. Olar bilen hem ýazar ýöne aýratyn iň bolmanda bir 25 ýyl sunuwatyň içinde bolsa, daha tamam yktybarly bolýar. Şoň üçin aýtmy mehman çağırsaňyzam, mehman suratda benim jaň eder, çağıran mehmanlara. Jaňyňa sag bolsun. Siz bizden daşlaşma, menem sizden daşlaşamak.